Assalamu alaykum mehriban dostlar, dogonlar, ağalar, uyalar. Nerede bide hayfı wagtda tomaş edýän bolsaňyz, her biriňize berk jan saglygy alyp baran işiňizi okumagyda diňe üstünliklerini ýar bolmagyny, mukaddes orada aýyny tutýar, oradalaňyz namazyňyz kabul bolmagyny tüýsüremeden ardy edip biz home konseptde durdunyr bilelikde, ada production bilelikde diýmekdir. Elbetde Insta batyla tomaş edýän. Demek onu gep süýüji saman şolma güýji diýler. Gördüňüni batylla bun batyllaşyk ýöne ýam nitirpiliýi darym. Gene mihmanyň bir ýöne var şol. Ýöne bir söz berdi. Gepleş başda otur. Ýa ýekejik edem güljek dälidi. Sebäbi on gülközi biziň ýurdumyzda gerek bolsa hatta Gagarinam şu an dir bolmasady. Şu bir gün gözläp tapardy kosmos oşanda. Oldu. Türkmen estradamyň meşhur ýyldylary biziň mehriban dostumyz Gurbaş bilen Pürjam bugün bize mihmançylykda öýrüt atam durmuşdum Pürjam diýen Gurbaş agam diýen ýüzlerine şoň üçin ýöne däl häzir at family oçdan soramydy. Bu efirde de çykamyzak bolýar. Parakat bilen Gurban geldi bugün bize mihmançylykda. Hoş gördük mehriban dostlarım, ağalar. Jaňyz sag bolsun, alyp baran işiňiz üstünlük esasana mukaddes orada aýyny ýazgy diýäs. Kabul bolsun. Allah jan hemme arzumaňyzda maksatlaryňyzy etmegini tüýsürem ardy edýän. Armaňda bamysyňyz? Sen bilen sportary görüşýär. Sen bilen kosmetolog diýjekler. Diýetologda görüşýär diýjekdim. O taýda da görüşemiz. Armada bamy? Bar. Gözüni itip barýar diýip eşitdik Pürjam bolan için. Nereden için mükemmel ama Pürjam öňde ýa ogul bolaýmy? Migdes bolaýmy? Mal ne alaka? Destan var ağam. Muzkan. O şeyden öyle. Bolle do sen gorlanmagyň soňra pasport bolup galýar o diýe. Pasport bak. Diňe pasport bolup galýar o diýe. Ne ýöne diýemiz ok. Elbetde bilýärsiňiz, bu elbetde saglyk medisinada bir güýçli terminiň biri bir gadym diňelýän bir ýürüýte terminologiýa diýilýär. Diyeta da diyeta jan saglygy da. Onun ne? Diňe suw içip gelýär Pürjam. Onun dowamyny. Inniş anlanmaýarlar hadi. Men ma ergiler bilýänler. Şun kıyalan ora. Inniş şu neşeýle söz berjeňe diýip Gurbaş şaşýa diýdiler. Ey bol. Serada mı? Bulýaly. Yer bolýar. Onda biz mehriban dostlar Insta batylla bugün gündem ýürüýte häzir gitgaça şertin tanıştyrýan gün efiri Instagramymyz bilen ýaýlyma girýäňiz. Berde esas maksadymyz özüňiziň bir patbiş bilen dostuňyza bolan wagt sarf edip köpden girýänim däsiňiz efire. Arada girdim. Girsek boldum mu? Aýdym aýtma durdum. Giýjäň ýary. Birdem ikide aýdym aýt durdum. Ya mikrofon çöktüm barada da valla. Bire öçürdü ödür taýdy. Onda ne efir açalyň? Açalyň. Açalyň soň giriş berer. Häzir bu ýaýlymda Instagramymyz bilen edi şu wagt bede tomaş edýän bolsaňyz diýmek, ýa-da gepleşip göränsiňiz, gün efirde ýa-da göränäsiňiz, umumyň etasal ikide gaýtarap görýän bolsaňyz bede üçin hat ýakymly. Ada Production'yň takybatyna goşulýaňyz. Näçe adamma umumyň Instagram patbişiňiz? Menkide mi? 37 mi? 37 mi? Pürjam, näçe? 47 min. Näme 49 min? 700. Tuğulem. Näçe ýyl bolup ulap berýäňiz? Açaňa. Bilýärmi? Salam berýändirler sana. Wa aleykum assalam. Näçe ýyl bolup açaňa? Salam dostlar, emmeňde taýin bolarym. Ey menke var näçe wagt bolup. Aktivlerler. Iň suratyň goraýmyn. O şana gorsan billi. Goraýmatan billi ama efir açdym. Salam dostlar, emmeňde janyň sag bolsun. Mene ýardyma. Oradalar kabul bolsun Allah jan. Tutjan oradalarňyz Allah'ın diýer. Salam, hemme salam berýän dostlar. Oradalarňyz kabul bolsun. Insta batıl şeyler. Şu getbeşikde ana Gonç Melaýew atamma Ada Production bilen esip bolsa gyzyk bolar diýip umid edýän. Sizin kömeginiz bilen. Hemme soralar suat bar, näme diýdim kema jogabyny aýdym. Pero aýdyp goýşy wagtdan Gurbaş. Şonu emetip bolar. Sokağa görkep bolar. Şeyden ne berýin? Bolýar Pürjam matur, men soralar soraşdaýdy. Ahdy berdi bolýar. Onda näme taýynmy? Aynı yığınaş verelim mi? Yığınaş şansalar. Yığınaş verelim. Nemeler? Böyle yığınaş şansak bir de eşitdik yani şu an koşulan ve koşulacak ve şu an bir de YouTube Ada Production YouTube takipatını görýän dostlarımız için mehriban dostlarımız entek sizin eşitmedik
dostumuzun yerini bitirmeginden sizin eşitmedik aydımlarınızı 1 2 3 4 5 o gelince var 6 adam eşitdi interaktif hiç eşitden yok. Bu ses yazanlara eşitdendir ama doğru ses yazanlara var. Birinci öydekler var. Öydekler eşitdendir, çağlar eşitdendir. Doğru değil mi? Olar birinci dinledi ya. Birinci dinlediğiniz öydekleri. Ay dinletmeden hem mara seret maşinne kadınlayan da alıp barlak görüyor ha. Maşinne barlak görüyor da. Tamam, dur düşündür hadi. Olar mamalarla gidip baryakan koyuyor da işim var. İlilerden mamalara gidip baryakan. Öylerinden mamalarla gidip baryakan. Sen kutak ediyorsun o gel mamalarına. Men çıkan o aylarına. Yani ben çağırla görmüşüm mamalarına var ya da. Baryan görüyor. Yo sen mamalarda yaşarım olay mı haber yok muydu? Mamalarda yaşam o da aşkı. Ay uçtak verilen kadar yaşarım. Mağul yaşam da aşkı. Yo diyecek kulyanım eğerde şu yerde ki başka aydan olsun deyip öydekler maslahat verirler size. Dinleyeniz mi? Çağırlanlar, maşgalanlar öydek yakınlanlar turcan qurgaçlar. Dinleden de mesela ben ay sen nittin ya senin diyemedik. Meselem diyenlere 10 yıl diye no. 10 yıl indime yani şulaydıma qatıq kilçik ya da sürüyor nurazi qaydım ayda lokan oğlan o sen la diye onu sen o kulağın adına sözünün nemeden oktan yürü qıyılın durun ben qıyılın adını vasbediyen aydınlan ya bu urlayan mı olmalı? Olayın başlayın da. Asırmaz var ya. Bu ne etmeyelim biliyor musun? Yine bu git bari. Komikman şunu veriyen bolli başkalar diye çıkma. Şeyde bana vermezler böyle kadar lan. Suyunu verim. Yok. Mağaz mı? Bolli iyi bana öyle bolli. Mağaz diye getirem mağaz niye kurtarım. Yer bolli. Oraya sonra başlayalım. Ha oraya atma. Anjemden şeyler de ama açın. Ama gelişirler. Geçer, otto pişer. Gelip temiz kahve düşer. Barar kızgıncık uludun. Şartlığına şartlık boşur. Çağan gülür, gelin gülür. Bozumluğa şartlık gelir. Şeyle bağıt, beyle kıynar hımmetlidir. Dürlü dönür. Dürlü dönür. Salam mehriban dostlar, Gurbaşyň Türkçe mehriban patbeşiklere dostlar, her birinize can sağlyk arzu edýän, oradalaryňyz kabul bolsun, dilek dualaryňyz namalarynyz kabul bolmagy tüýsürekden arzu edip, bir başlaýak insta batylla. Häzir men parakada Gurbaňyla degişli bolan bir näçe sorular bergen, haýsysy birinji jogap berse, Gurbaş, şoda bir tuğun alýar. Şatmağa bakıp dura, soru beremde soň özüňize bakdyryp, soru gaýtalap bilýäňiz, gözüňizi işaret bilen arsiýalyk jyzman oýnamaly. Jyz oýnady geçeňde bir kerin tag aýtjagym bolupdyr, ony bilmäň aryp dursa, tuweleme. Şeyden. O gözü bilen okudy botyr şeýdi. Ony ýarak derlermisiz? Ya maksat bolan wagtyny hoş geçirmek de şeyler. Git onu wagtyny hoş geçirýär sonra. Birinci soruňyz getdi. Taýynmy? Sana baktırayn. Boldy. Hawa. Birinci soruňyz gelen mihmanlarymyzyň, ýagny Gurbaşyň, Türkçäň doly ady, familiýasy, otçusy. Gitdi. Doly ady, familiýa, otçusy. Doly adım familiýam, otçusy. Adım familiýam otçusy. Gitdi onu. Gitti. Döneyin. Hani? Aha. Gurbaş bilen Türkçe diýip talaýar. Içinde var. Bilecekler. Valla bunu da bilecekler. Gatkerine yolun ya. Mesela cevap verin okura. Başladık dostlar, başladık. Birazcık bir 10 sekund geldi. Bunu da içinde bilyenlerim hatken. Yok, ciglemem abi, ciglemem abi. Ne çağırdım o şu an? 52. Bolly. Ne çağırdım o? 80. Bolly. Gülýärli. Adam san berde rol oynar. Adam san hiç şeyli berde rol oynar. Hani yankı Gurban yazmıyor kim zol? Yaz reeske dostum. Gurban ya, ben gele olayım o. Anlatırdı, gele olayım. Ana yaptı. Gurban ya, atay anlamı rahatlıyım sine ne. Bolya, teknik sebepleri, Türkçe kadiyalar her birine de protuk verelim. Dostum alamat şeylim ya diýäňmi? Çıkıp atıyor kamyada bu. Oo.
Boldy, dowam edýär. Diyeti de şunyalar kurulýar. O seni ağlın açykda boldy. Baýa saklatmaýan o seni. Gitdi ona. Hadi dostlar, gitti. Dowam Git, edýär. yatma. İkinci soragymyz şeýdere, ikinci soragymyz Parakadyň hemde Gurban Geliň doglan günü, aý, ýyly. Gitdi. Döwrýär, özüňize bakdyň. Men doğulan günüm ayım Men yılım. doğulan günüm, ayım, yılım. Iň ýaşymy şulayda gurbaş atdy. Iň ýaşymy gurbaşdyr. Qara diýjek boldy. Sakal renkine baýdypdyr. Ha? Sakal renkine baýdypdy. Ya, qadar var, brat. Şeýle. Kim bilýär? Men yılım 2018 Tuğulam. Yo bolama ınan ya tarixtayn var. Hiç şeýle. Altımarado 66. Ya Allah mırat. Diýer, 90 ýyllyk gatira. Allah za, so Ne nollardan kitap. Ana bol 28 ondan. Yo bol birinji gurbaşyň kyny kabul edýär tuğulamy. Ana. Köpden giýerim, dok ýa-da borin dogulun günüňi ýylyňy bilýärler, dogulun günüňi aýdyň. İçinde dura yani nemetinle. Näme? Dur ya däme şunda. İçine giýerip durukça. Tegran geldi. Tegranda. Tegran ana çaryf gurbaşyň usta. Ne muskaldım oğlum. Ne var? Ne hareket? Sen kodagýar. Dowam edýär. Ne bu kelem mihmannamyz etahdan döwleme sport bilen meşgulanyp, diýet bilen meşgulanyp öz kile agram sanyny regrowka edip salýarlar. Şoň üçin sorama şeýlerek gurbaşyň pirje agram sany näçe? Dostlar men näçe kile bilýän zallaşlar ýokma berde? Bolanda näme zallaşdyr? Zallaşdyň çar jeýhun Näçe durdy, zally, durdyň o zally. Yok 76 yetip bar ýa-da yetip bar ýa-da 92'de şu Ey, raksın yani Sedimden yok. 90 kovalı ya. Yok 77'den yok orrat. Yok 77'den yok orrat. Ne 69 diýip edýär. Öyle kilen bilen okmaydı. Öyle bir götürüp görün ayağlıkla da uçulanıyor beni götürüp. Ağrıyan kilemeden. Valla. Bolun ne çekili? Mehriban dostum. Yarış. Yarış. Donda. Diyetolog bilen sportsmen yarış ya şu an. Ne çekili? Yok gelmez. Yok orrat. İklimde kavun ediyat. Yok bolunlar ya. Sergede vurup durun beyt. Ziyal pro. Sağ ol do. Yarın dolu. Tuğure ikingiden bir batı cevap verdiniz. Kile bol. 80 kile. Belli. Keringede bir Ziyal pro. Sağ ol do. Ya kanem men salamaydan. Mekanat o agam. Gitleşmede innekanla gelecek mihman. Mekanat hayf. Ne bileyim ne diyeyim. Kanza ne bileyim ne diyeyim. Ya dava gitti ya ne diyeyim geçen edek men can adamda baryan bayan bırakacağım konuşan baryan şey ettim sana ya şunu. Şey etti. Etti. Bu bak. Etti. Şöyle ya ne bu? Gitti ona. İndik sorumuz şeyle ya da diğer proje. Yuvato. Hey lavaro. Yo sen ol. 18 yaşında kilen ayıttı. Şunu ne çıkırdın? İyi ul maksimal ne çıkırdı bu kordon. Gayet bilemem. Ya biliyor ne çıkırdı bu kordon. Bilemem. Proje sen ne so iyi ağır bolundu ne çıkırdı bu kordon. Tovanlar. Bey, sen ne zırpra, sen ne so kordon. Boyun. Ay benim şu tavır. Tadına. Yo, bir tavır. 100 tane geçendir no. Yudu batına. Bol kordon. Yudu bolon sana. Yo, yudu da. Bolya. Devam edin. Bolya. Ay, devam. İndik sorum hava. Bizim mehriban dostlarıma ve aydımçılarıma Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nün uçurumları, tüyleme, şükepleşiği tayinleyen, alıp barayan, rejissörü, adı production başlığına çenine yurdumuz İmur Bayırı Korkucay'ın kutoranlar, tüyleme, Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü. Bizim mehriban dostlarımız neçinci yılla enstitüsü tamamladılar. Gitti. Neçinci yılla? Tedemini. Men tedemini Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü. Kaçan tamamladım. Neçinci yılla oldu? Böyle bir kez ettik mi? Hiç. Benim mesele yok da. Ne mesele yok. Ana 20. Ana 20. Yo do. 20. Bol. Kurtta şey diyen kulkam. Tans şey diyen şöyle. Bilemem. Sen tansın kurdun. Ya bol ya ne merak. Ya başka da bilen var ana bırak. Yine başka da yine 20. Açıldım seninki. 18 yo. Ne şu anda bir attılar ama.
Vakay. Anladım. Metin ýagdaýyň gaçy Ya, düşünýän. açıldı. Nuksa Yok, öyle pauza o ýakda soň. Metin ýagda şeýle bir gowy düşünýän. Ýol ýönere däl. 20 nolyky däl o esmu. So geçiňe de garam, çygypdyrlar. 18 Men ýaşlar oturup bile. gitdim. Geçiňe de şu istiň oturan stolunda men Neydi? oturdum. Plakatlar durmuy bilemok. Ana türä stolun üstünde. Ana şoňa bähtäş gitdim. İkinci şertte var, suhoytda невозможно, mağaza Atan ýalyp senkilere durlar. ma hoş Öyle Plakatym şu taýy ýap Efirin goýupdylar. doň ýa diýem ýa. Yürüyüp tuşlaýdy diýerler. Dostlar. Yürüt ediýärler. Aýt. Efirin Men doň. gidon ýa nädir ha? Ýürek bassaň da doňma mümkin. Ýa güýçlürler bäriň men. Gül ýany hem rahat goýup. Dawa git. Soň soragymy? Soň sana bakdyraýmy? Soň soragymy? Barın. Benim mehriban dostlarymyň ýany proje bilen gurbaşyň mektep birlerini, mektepde okan döwlerini haýt tapagy, haýt predmeti, has hal ýany ekenler. Gitdim düşündireyim. Haýsy tapa gowy ýadım men mektepde. Şeýit önükler, şeýit düşündirmeden düşünenoklar Yo, mı? sen bu düşündirjek da Ha, şey, mektepde men näler hala bilerim. Matematika halamazam ma belli. Algı bilen, o ýasyň. Yok, Fizika, biologiýa. Mektepde haýsy tapa gowy Arada doň ýadım. ýa. Men bilýän näme halatyn mektepde. Anatomiýa. Ben bulaştırma. Haýsy tapa. Ben ne oturum ayda do. Aýdym däl. Aydın değil ana. Dinara roda kulüyor. Aydın seni. Klatasın Tarih bildirmek. Tarih, vah. Kardeşimiz tarih tipte diyesin. Tarih. Sport değil de Aydın Aydym lagişin da. Aydymça aydym lagişin. Men düşündüm Doğrudan ya. aydmanlar. Aydym zapak yok. Aydın da maskalar hala. En azından. Aydın tapak yoktu diýerler mektepde. Ba, Tarih. Yo bildiler sağ olun. Bağlı, doğru. Sen tarihte öyle. Tarih. Ora, näme? Tarihdaky aydınlar tarih sapağı. Yo, bolle mehriban dostlar. Şunun bilen birinji şertimiz bolan, ýani birinji şertimiz ýakyn miýat şertimi tamamladyk. Her gele mehmannamyza soralar berdik. Berde hasabymyz bar, hasab bolsa biz soňuna aýdýar. Inniki şertimize geçýär. Inniki şertimizde mozo sessiz hereket. Häzir men şu plan ma wagt burdaymy? Ha. Şu planşetde Näme? Awa. Şu planşetde bir näçe suratlar görkezjek, görkezýär. Inni görkezemde siz kamera önünde bakdyrarsınız. Şeylen. Awa. Diňe siz görýäňiz, ikiňiz bu suraty we şu bize YouTube kanalyny görýän tomuşaçylarymyz, dostlarymyz görebilýär. Hiç şeýle sözi ağzynızdan düşürmän, harf ağzynızdan düşürmän, Bular hereket ýazyk söýlen. efirin doňup dursa utulayma falan. Gendon yani. Sessiz hereketlen üstü bilen şu suraty görkezmeli. Bu suratda adam bolup biler, haýwan bolup biler, liboy predmet bolup biler. Näme zady görseňiz, şoň nämediňini ýeriňizden turup bilýäňiz, ýatyp bilýäňiz, oturup bilýäňiz, arkaýyny şu form konseptyň ähli üstündäki mebeller hemme de siziň hyzmatyňyz diňe döwmesiňiz bolýar. Ses gelýän. Var ya, gülüp görkez. Yo. Oýunjak bar. Taýmy düşünekmi soň? Taýym. Mehriban dostlar, sizin düşünek umid edýäs. Ende dostlar, seyret düşündüňiz näme? Bir surat görkezýärdir. Masal üçin şu stakan bolsa, stakanyny men size sessizce görkezýär, siz hem aýdyp berýäňlar, men dostum. Bamen. Suratda görkezýän näme? Ama görkez. Bu surat görkezýär dostlar, surat. Şony men size görkezýän siz bilmeli. Hereket edip görkezýän. Aferin aýdyp bilemem. Sözde däldi. Aýdyp bilemok, ýani hereket edip görkezýän siz bilmeli. Bale. Kim birinci ýatda da? Şurada. Kim birinci ýatda da şon ýatdan çykarman, kim ilk ýazmalar birinci. Bolly. Birinci soragymyz, ýagny sessiz hereket. Do. Edile. Ýoş görülemeli. Ya dayda. Brat diyor. Ey ne? Ne korkuyorsun? Ey. Son koy. Hayt, hayt. Çağır. Ya. Çağır. Son beyler. Hey, ýoş dostlar. Jylman däl. Parakdy tis çykany gurbaş. Beýtmedi. Evet. Şu kapta. Tanacak billahi. Ana ben kim bilir? Kuday var. Kuday bağda aşkır. Tabii ediyat. Mori kav kile. Vurma. Sağ ol. Devam ediyat. Diye. Gülşürün davancığım sağa döneyin. Tamam bil ne bolan oğlum sen? Bu berdik ýa-da pulsa. Ya gün bol Bilýän wagty ýany ýok indikide.
Taýyn mi? Gayrat etme, o da Allah Inni öldü değil mi? Allah Bak inni sağ şu ayda ikinci söze geçecek. Ayda öldü. ikinci surata geçer bu bolly. İkinci surata gün reske ya. Ya düşündürür nädir? Aa, gittikten Yetişen o- öldü vakit dur değil mi? Ha, öyle. Bol. Öyle iyi duruyor lan bu. Bu değerli şeylere kuyruk. Gürleme. Ayıtma kurbaş be. Saklap barma skoş. İnni kiremes teklif ediyor atas. Skoşlamar gelen mehmanlarını. Aha. Pürce yaman koy. Aktörsk masterson o kaptır medeni institutu. Kenguru bellanı bir. Kenguru za. Yine euro görkoda. Krolik diye. Yine görkoda eli. Son işe değil olmadı ya. Kenguru da ara yarın dolu. Aynen. Yine. Ene. Ne? Yine. Sıra düşüyor. İyidir sonun mollu. Mau ya o görmek açık bir şey ama. Da yalnız alaka dikkat ya. Yo, alaka hayır şey diye kare. Sağ, geçenler görkod. Sağ, ne çille görkod olmadı. Yer bolya. Devam ediyor. İnniki doğru mu? İyi anladı. İnnik sonra geçer. İyi anladı sor. Yaman çat. İnniki sonra geçer. Bollun ne? Gitti dem. İnniki yine bir sonra geçer. Yuvaş. Bu değerler. Hop, şudur. Hop şu. Hemmeti neymiş ulan? Kimin bileceğini bilyenler şu tayda olun. Giyip nemeden hop da. Bolun. Aha. Ben ne elişim? Tamam toy alanda ne hemen. Ya bana ya. Ayıp dene kim var ya? Yo bol ya. Bol. Teredin. Çıkayda bir yerden o. Telefonumda da var sol dedim. Hemme de attı. Hemme, yok. Kitap der yine. Bol. Bu bir Sama ben de sırak. Be. Bunlar sakla. Yok. Kıyınak gene. Yok Bak gurulama. Ayıtsak. Ayıtsak ne kanı? Ya lan o. Günden günü geçeceğine de. Ayıtma değer ayıtma. Dingin Kalendar belli kalmış. Ne edip senden sen? Belli bırak. Yine gör koy ya. Jonluk gitiraydı arasında yittiren mıydı o? Yine. Bu bir yerini koyup gelip duruyor. Ya miktar gittiler ya o zaman yani hiç gidemiyor ya. Yo ne kanı? Yo belli. Koşulat ne kanı? Yo kalendar kalendar. Faydın ne boş günün var? Aga burada bir belli. Bari yani. Gel ya faydın ne boş günün var? Kalendar. Kalendar. Kalendar diyden kıyınrak oluyor ne? Kurbaş iştirak ne edersin ne kadar ayın aydan. Pastiyaydı ya. Ağam davay hiç çıkarmadılar. Böyle. Bol ya. Erkek yağlı. Böyle. Erkek yağlı. Böyle. Bol. Gitti onunla. Erkek yağlı. Yani erkek yağlı kopşunun inni kimden ait mi? Şimdi tane sonra geçtik. Şun kimden ait görkünde? Erkek yağlı diyenler. Kim gurulata şu olyanlar? Kim gurulata şu olyanlar? Yine tosta burada da görkünde. Yine. Hadi. Yok kolayladın tamaydım kıları. Hindi gıydı yok. Doğru da Yok yani. kolaylayan. Son beylekti. İki giden burada iki giden şurada. Ya son beylekti. Kolaylayan. Son silne. Son silne. Bilya. Menki. Kim? Solik tipler. Ne mi? Ne. Akır piruluyor. Mehri pirguluyor var. Ha olsun. Berekella. Berekella. Mehri pirguluyor var. Mehri pirguluyor. Ama aledi de. Yine. Mehri pirguluyor var. Sağ ol solik sağ ol. Mikrofon neydi dostum? Kıyı baksı diyen o. Ne düşünürdük? Gittik mi? Kanane. Evet. Aha gitti. Lan kabul ediyor bu. Berekella. Bolun. Aha. O kapit şimdi kıyı salamaydı. Yok. Şun ne yemedim bilmedim. Aşık bir lan. Ay. Hani aşık değil. Hani. Berekella. Aşık ya aşık da söyle ya. Gayda didar ağay. Didara gayet belli mi? Ana sağla şun Kim geldi. bunun zaydan? Aşık haydi. Baile sağ ol meret baile. Ne inmedem aşık diye ya. Berekella. Bolli son sorun mu? Sağ ol. Bana bir soru var. Bu aşık geçtik bu para kat belli. Bu utya bir olan.
Men patbeşiklam sebebi Asın abayla zolluk bilmeyen. Gittik mi? gittik han. Ne başga soraga geçer. Hani dostlar. Men. Gürlemelle. Bunlar iltimas ediyor. Var orman. Hadi hadi. ha. Bol dogma bakın. Bolum da. Maymun billi ne? Billi. Tamam ya diğer ara. İsa Tayyip Tavuk. Ne şu korku diyenler. Mağazı alıp koyuyorlar ama daima. İnternete koyuyorlar ağzına. Ey bu da. Yo, kurbağa sürmüştür o. Yo, bildim, Onlar bildim. maymun etem. Kurbağa. Men mi onu atıyorlar? Men. Maymun. Maymun var işte. Dur düşünür. Ay nasıl olur? Tif var ya mı? Var. Ses barmaram diyorlar. Gerek yok. Vay be de. Ya da öyle. Maymun. Ay verek. Tet var ya mı? Yarın dolayı. Jahana doğan yeri. Okan okti okan. Ha korku. Ne? Söyledin öyle. Vay canım. Ay aman oynatıyor. Bir nerede var? İdiliyordum vallahi. Çok sağ olun dostlarım. Şunun ulan mehriban dostlar ikinci şertimizden cemledik. Hareketsiz düşünürüp bildiler başardığından elbette tomuş ediyen sizem bildiniz hem ya sağ olun. Inni son şertimiz olsa 100 ve 100. Häzir bizim mehriban dostlarımız zapros uğradı verin. Belli bir adamı öldürünü gönifiri alarsınız. Menin şulağıma soğurak veren, yani soğuraklarımız var, soğurak. Mesela adını açacak. Bir neyse görünüşlü cevaplar bulur, bir soğurak, bir neyse cevap bulur. Şulağın için kayısı doğrusunu bilecek olmalı. Doğru bilene de gönü 3 tutuk veriyaz. Gönü 3 tutuk. İkisi de gön bilmeli ha. O yönü, siz bir yerini sayılan, tapağı yok bir yerini sayılan. Yönü, yankı mekan bulanok, bunu aydan. Yankı sırf mekan bulanok. Teyranna bolanok, yakınrak bolmasa o patbeşik bolsa o diyecek bunu. Doğru dostlarına da patbeşimiz bolun. Mehriban dostlar, ya komentarı üçşendir. Komentarı üçürüz. Ben yola uzattırada benim bir teknikimiz var, maksat değil. Dostlar, men siz aydiyan, dedim, kıyın görmem. Daşarı yurtta okuyan oğlanlar var mı? Daşarı yurtta okuyan oğlanlar nemeden? Daşından ma uğradaydı, daşından kim var? Daşarı yurtta okuyan oğlanlar. Hani? Yankı donya, çıktı, girivim, bir kurbaş mı diyeyim çıktı? Var var men Zapros uğradaydı. Yok, 3 tane. Kervan, uğradaydı. Zapros uğradaydı. Ne mekara girdi. Dost, salamu aleyküm, bu mu? Aleykümselam. Ha, sağ ol Goslan'ın için şeydi. Kolla prima efir görýänim için sağ ol. Sana vaqt durmuşlar. Ha, ma. Nima uğra? Inni seledne gowanca uğrayanlar sonra verýär. Salam dostum. Aleykümselam. Adını näme mümkün bolsa tanışyrsın. Neydi? Melis, geçýäşi başdan ýa şu wagt görýärmi? Gepleşigi. Oturdyň efirde. To'g'ri. Ýani kenguru gower ködümi ýa-da maymun gower ködümi birje? İkidem savol da yer bolýar. Häzir Melishan men projede işi bir sorak berýän. Ol soragym 3 tane jogap bolar, ýani a barça diýen ýaly 3 tane jogap bolýar. Haýsy sen pikirçe dogry bolsa, şonu biz kabul edýäs. Melis düşündiňmi soragym? Sözüm eşitdi de mesafy. Bir minut wagt bolýar. Men soragy berýän. Türje soňra çenne seni görmez. Seni hiç komentarda berip bilmez. Iň soňra sawol ýazyň. Dogrymy bolsa beňence bildirmeliler. Türje aýdýany näme dogry bolsa gynançyň bildirmeliler. Ede şu ýatyň bilen ýapýar. Soň dogry jogaby hipoda gepleşikde Ada Production'yň YouTube sahypasyny görüp bilersiň. Düşünüp bilmeýiz. Melis sen nerede okuyan oydun da? Moskvada.
Vah, Belarus'a boldan bilerdin doğru. Bolya. Yani yok. Bir munda wagt berýär. Yani Wagt şeyle de bilerdin, davay da. gittim. Melis taýin mi? Tayin hadi. Turji hiç komentar bermeden. Bol. Egerde Paragat Turjayev aydymçy bolmadyk bolsa, haýdy hünär saýlardy. Sonra düşündüňmi? Egerde Paragat Turjayev aydymçy bolmadyk bolsa, haýdy hünär saýlardy. Soragyň jogaplary Lukman, yangın söndürücü, Moğollum, wagt gitdi. Paragat Turjayev egerde aydymçy bolmadyk bolanmasa, haýdy hünär saýlardy. Lukman, yani doktor, yangın söndürücü, yani pajarny, Moğollum, uçiçi. Üçten biri jogap dogry, haýdy. Sen pikirinçe. Ben saylanım muallim. Moğollum saýlaýar. Bir padavaçı. Moğollum saýlaýar. Boldy. İlk soňky jogap şeýle, dogry dämi? Boldy. Köp sağ ol, Melishan, janyň sağ bolsun. Okumda, işinde diň üstünlükden hemraň bolsun, gatnaşanyň üçin dogry jogap biljek bolsa, nesip bolsa, sananjy güllerden Ada Production'yň YouTube sahypasyna görüp bilersiň. Köp sağ ol. Meýsan sağ ol. Hawa sana da üstünlük sağamacı, sağamacı işleň janyň sağ bolsun, nerede bolsaň da. Sağ ol. Şerbenim bir için gittirlik olsun da sağ Sağ ol, sağ ol. Gülden geçer, ottu pişer. Gelip temiz kavu düşer. Barar kızgıncık uludun, şatlığına şatlık boşur. Sağlam güller, gelin güller, bozumluğa şatlık gelir. Şeyle bağıt, beyle kıynar, kımmetlidir. Dürlü dönür. Urvaşda ne ettin dostum? Boşa. Ana geldi. Dostlarım var. Aha. Doğma. Aurya. Antalan, masan Salam dostum. Adyňy tanıştyrsaň, öňüňi tanış etsin. Anna jan geçýär. Şu wagt başdan aýak bir tomaş edýärmi? Gepleşigimizde efire girip dursaňmy, görýärmi? Bolup duran wakalary. Bol. Onu anajan ünsüce dinle. Mene adır qurwaşa değişik olan bir soru berýär. Soruňa 3 tane jogap bolýar. A, B, C. Haýsyny halasaň, haýsy dogry diýip pikir etseň, şonam jogap ökünne bermeli. Qurwaş ýankyalçak gülkeňe aýryan, agyňa aýryan hiç şey mimika bermeli däl. Dogry bolsa näme dogry bolsa. Ana taýynmy? Bir mundum wagtyň bolýandyr. Onu sorag şeýle. Egerde Qurwaş, yani Qurbanly Ataýew aýdymçy bolmadyk bolsa, haýsy hünärde işlärde ýa-da haýsy hünär saýlardy. Soram düşünüklümi? Qurwaş aýdymçy bolmadyk bolsa, haýsy hünärde işlärdi. Jogaplar: aşpez, uçurman, Moğollum, watan gitdi. Burman. Aşpez, uçurman, ýani pilot. Ya-da Moğollum. Haýsyny saýlardy. Sorman ya muallim. Yani haýsy 50 mi? Dostuňa jaň açykmy? Jaň atyp bol. Bola. Muallim bolaýmasa. Moğollum diýip aýdýan. Iň soňky jogabyňmy? Iň soňky jogap. Onu biz kabul edýäs. Şu wagt Qurwaşam kabul etdi begen oturşdaýdy. Köp sag bol, anajan janyň sag bolsun. Anna sağ ol ciğer. Canım sağ olun ciğer. Bollu sag bol. Sağ ol. Zaten dur sana. Hadi bu. Ciğer. O çıktı da çıkmadı Ciğer sağ ol. Bollu mu? Anlacan sağ ol ciğer. Çıktılar. Bol. Anna. Ini ma ortamı? Bir kazama.
Bir zaman bilen Açan belli oluyor. boldy. Katulur. Indi mehriban dostlar şunun bilen 100 atly şertimiz bardy. Şonu jemledik, gepleşigim jemleýär. Ilki bilen gurbaşy Pürjany gollap, gün efire giren gatnaşan käbir teknik direktora girip çykdy şonu da gollan dostumyz tatbişkar jaňa sag bolsun. Yeni bir oradalarına kabul olsun. Näde biziň mihmanlarymyz, siziň ýyldyrlaryňyz, aýdymçylaryňyz siziň bilen hoşlaşar. Gepleşimizde kim ýeňiş gadanyny, näçe utup, başga ähli fursatlary hemmesini siz Ada Production'ın YouTube sahypasyny görüp bilersiňiz. Onuň bir näçe günden soň belli bolar. Oňa çenli kimin ýeňiş bolanyny siz ätek bilmersiňiz. Şoň üçin siz bilen meni hoşlaşan siziň dostumyzdan hoşlaşdym. Sağolaşan. Sağolaşyp efir ýapar. Dostlar, ben de köp sağ olsun aýdýan. Ähli goşulan patbişiklerim, men poddeşkamda duran patbişiklerim, meňde janyňyza sag bolsun, oradaňyz kabul bolsun, Allah jan ojaklaryňyza diňe bereket, arskal döwlet arzu edýän janyňyz sag bolsun, esasat çodurgalan zady galanasyňyz. Janyňyz sag bolsun, çykýan hoşlaşýan, köp sag bolun. Bollunmy? Durmy? Efir sag bolun dostlarym, size dönen janyňyz sag bolun. Bu bir bätleşikler, bu ýöne bir siziň wagtyňyzy hoş geçirmek üçin arajamada göwnüňizden turanyňyzy umyd edýär. Niye gıyırdan efir açar durar, sever diysen, yaman köp adam girdiler men kavali. Can sağ olsun beni gollan, dostlarımı gollamadık dostlarımı sağ olsun. Aydiya, Instabat gepleşiginden etip bolsa jemleýjin emesini görbilersiniz. Köp sağ olun, oradalarınız kabul olsun. Spasiba. Edir şu wasit bile tomuş edýän bolsaňyz, diýmek gün efirden çykyp şu wat gepleşiň ýylyny dowam edýänsiňiz. Mehriban dostlar, biz gepleşime dowam edýär. Home konseptde Durudunur Ada Production bilelikde bizim mehriban dostlarymyz Turbaş bilen proje bäsleşdiler. Bäsleşmem boldular. Jemleýiji utuksanlarym öňümde kendir ütgoş atrybek ýok, deňe-deň diýsem mojok, deňe-deň dälde. Deňe-deň dälde. Ýöne soň sorumyz gyrykly boldy. Gelen soň sorady duralym. Bizim bilmek üçin, ýagny parakada soru beripdik. Meýlise. Paragat ýerde aýdymçy bolmadyk bolsa, haýy hünär taýlardy diýipdik. Biz Lukman edik, ýalňan tönürjäň pajarny hem de muallim. Asly bulan içinde has bir bolmajak bular asly. Bolmajak hiç köp adam pajarny bolsa gelmedi. Mümkinçeden pajarny bolaryn diýip. Şoň içinde kynap köp adamlar taýlajak uglary meni goşdum, ýalňyşdyrmak üçin. Lukman bilen muallim goşdum. Dogry jogap bolsa pajarny, ýangyn söndürjek sebäbi okar uğruna birinji ýokary okuw. Kakan pakyň neme hem işlän ogry, hem meni şol uğurdan okuwa uğradan. Birinji diplomany, Medeniýet Suriyem ikinji diplomum bolýar. Dogry. Şoň sondan meýli Belarusyada okuyan boldan bilerdim. Bize Belarusyada okuyan oglanyň şu wagtlaryňam köpsi bilýär, men şo taýda okap gaýdanymy. Bol, tuğlemanna doğru jogapymyz ýangyn söndürjäň pajarnydy, meýli bolsa muallim saýlady, şoňa taýda da 3 otugy paragat getirip bilmedi, jogap ne dogry. Ýöne meýli sonda da janyň sag bol. Ha, meýli me geçýär. Näçe gurbaşy beren sorumyny edir şoňala haýy hünär taýlar diýmezde aşpez pilot ýa-ni uçarman hem de ýene muallim goýduk. Biz şu muallim saýlamadyk, gaýdyp muallim goýduk, ola muallim saýlady. Birinji diýdi mi o? Ha, opam iki wagt diýipdi, ýa-da uçarman ýa-da muallim diýdi. Buna hiç kime bilmez. Ha, ýöne anna bilmän bäriýany. Dogry jogap uçarman ýa-ni pilotdy. Ýöne anna öz goýar ýarny öz ardygyny aýtdy, muallim saýlady. Anna. O da näde dogry? Näme? Birinjiň dogry da ne? Onda da näme? Can, tamam. Yer bolýar. Onda näme şunuň bilen mehriban dostlar, biz gepleşimi jemleýär. Janyň sag bolsun. Utuk sanymydan gatyrken ütgoşuk däl. Ya ağam ýa dogry aýtdy, men utukda utmakda. Bu wagt geçirdik. Ya, näme dostu tomoşaçylarymyz bilek gelýär-de, haýsymy diýen sebäbi, bäýerde siz üçin niwajny, wajipligi ýok. Ýöne siziň tatbişikliňiz biz utaýsakda, sizinkiler biz utaýsakda diýerler-de. Şoň üçin şolar ýarak bolýar. Hatamyz 7-6 bilen. Gepleşimizde. Ýa, bilen bolsa men deňleşýän. Gepleşimizde ýeňiş gadanan
mihman, kilesani, Yengil. wagtyna 90'dan geçen. Kimden geçen abi? Bolya. Gelen mihman daşar yurt dokan. Kimden Okan? Vay şeylem ya. Oğlum bana ne yaptın? Gitmişimizde yeniş kadanan mihman Aydınçıydım. Aydınçı. billi. Aydımçı yöne mektepte aydım tapakhalan okdy, tarih tapakhalıyady. Paragat Gürjev gepleşimizde 7-6 kadar bilen yeniş kadanny. Gerçekten plan var. Görgöse kontrol öyle şeydi. Ya usta ki kelek. At yazdım ben. Neme yatatın geliyor at dedi o benim. Şu el zavalım şey çık duraydı da at dedim. Şunu yarımcı. Ya böyle. Zaten olsun yönetler yöne vurup bätleşik yatatan vakti o için umid edýäs. Inni de borşýar. Gepleşiň format faktyk. Suken içiňde odasyň gelýänler düşünýär men gör barmaýan hökmünde naley diýär. Gün açmalan efirne. Açman. Güzel. Evet, bizim Yarta da. Inniki forumuz, jemleş forumuz şeylerek Näme var? Yine var. yok. Gepleş kakda pikiriňiz. Nähil pikirde galan, nähil duýguda galan. Diýen galykkıl. Atowa. Hoş atam. Öwürdü. Diňe öwmelli diýär. Yo öwmellerden pikiriňiz aýtsaňyz. Yaşının bilen gatty goýym gadykkıl. Atowa. Bilen patpisliklerinde de gadykkıl bolanlar öýtdirýär. Zaňa sag bolsun işiňiz üstünlük ardy edýär. Ya leýsin men gül pedil etdim. Ýöne her hiç bir dana bolýar ya men gül kuçul bu kadar ýa-da ya gül zaraz içip gül kuçul var gurban. Ya gowy. Hakykatdan. Doğrudan tamam. Doğru. Köp saytatan gıdıklıyan ses Kameranın arkadan patlaştırmanı doğru. Yeni buraya da gitmeşimde katnaşımı düşün. Top tarafın aycan. Ağalar, dostlar, canın sağ olsun. İşimizde durmuşumuzda. Dün ağ ardılar. Oradan kabul olsun. Kodus oradan. Şuriyali şahatlık şoğun paylayan dostlarımızı beğenler yan, güller yan, yılgır yan. Gitmeşi tanıya. Şunun için hem işi bilimden kalın. Üstünlükle yemeğe olsun, gepleşiğe katnaşığınız için, geliniz için köp sağlıkını aydiyaz. O ardular bilen, bir de tumuş ediyen dostlarımız bilen hoşlaşıyat. Adı Production Home Concert dürü dönür, yani men, şimdi konuşmele, Urbaş Böcek'te her birine Berk Cantar ardu ediyat, en ulu bağlığım şol, sağlık, ağrı, zıtkır dövüt oğuzumuza hiç vaat, kemelmesin, ayrılmasın, canın sağ olsun. Yine de, nitip bu da farnıcı günlerden, farnıcı vaatlardan, Adı Production YouTube sayfasında Instabatır yetleşikte ya başka Google proyekti görüşençe hoş vakti. Sağ olun. Sağ olun. Adı Production. Sağ ol. Canına sağ ol.